Bir sorag bar, Allah teberek we taalaň ýeriň ýüzünde mustajabat dawa adamlary bolýar hemişe. Hemişe şeýle bir adamlar bolýar ki Allah taala şolaryň dogasyny red etmeýär. Kabul etýär, setderset. Ozam eger şoparym bolýar, mesela çyndan şeýle. Onda şi mustajabat dawa adamlara biz doga etdirip Amerikany ýykdyrsak, Iňlisi ýykdyrsak, başga ki duşmanlarymyz bar. Şulary ýykdyraňda bolmaýar, rahatjak şulara doga etdirmeli. Bu şu forum jeňge hunrizýo falan zatlar gerekýär ýalak. Şoňa ulamalar şuny bilip goýsak gawy, bir wagtda bir sorasa, Bir nokta ilmi işi. Hem bir nokta imani de bar şu gürrüňde. Onda ulamalar jogap beripdirler ki, makbuliyeti dua, duaň kabul bolmaklygy Allah tarapdan ynsana bir imtiýaz diýe. We şol makbul adamlar, mustajabat dawa adamlar şol imtiýazy Allanyň ilhamy bilen Ol bir ýerde şony mesref etýänler ki, Hudaý Tagala şoňa towfyk berse diýip. Hemin tory halany gurup ýykjak bolsa, onda hiç kim goýmar ahym o. Şeýle dämi? Allah Tagalanyň ilhamy bilen şu mustajabat dawa adamlar şu öz kabul dogalaryny bir ýerde istemal etýärler ki, Hudaý Tagalaň şonda eradasy bolýar. Şo bende öňçä bir ýüregine bir ilham ýoýlar sen ştada doga et diýip. Hem çynaniki hadisde gelýär. Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr. Hadys kudusy, Ve ma yezalu abdi yetekarrabu ileyye bin nawafil hatta uhibbuhu. Men bendäm bar diýipdi Allah Taala. Ki zol nefil okaýar. Tahiýetul mesjide gaýym, tahiýetul wudu'a gaýym, başgaki sünnetlere gaýym. Şu gadar sünnetlere gaýym ki men ony gawarýan diýýär. O wagty ki men ony gawardymmy, Onda men şoň gulagy bolýan, ýagny meň aýtýan zadymy eşidýär. We men şoň görer gözi bolýan, ýagny meň aýtýan zadymy, söýýän zadymy bar hem näme etýär, görýär. We men şoň aýagy bolýan, ýagny meň söýýän ýerime gitýär. We men şo bendämiň eli bolýan, şo gawarýan bendämiň, ýagny meň gawarýan zadymy tutýar. We hatda nihaýatynda näme, we in se'eleni Eger şo menden dilese men şoňa berýän, Ýa Alla men palaýyndan gory diýse men şondan goraýan. Ýagny Allah tebarek we taala wagty bir adam çyndan dost görse, şoň mähbuby bolsa, Allanyň welisi bolsa, Allah taalaň şo bilen şo bilen muamalasy bar. Emma mustajabat dawa adamlar şo dogalaryny ol bir ýerde mesref etýärler diýýär ki Allah taala şoňa bir ejazy bolsun, ilhamy bolsun, ýüregi açylýar şoň hakynda doga etmeklige. Hazreti Ibrahim aleyhisselam Allah tebarek we taala Şu asmanlaň ýeriň tamam ajaýyplaryny kökedipdir. Ve kezalike nuri Ibrahime melekutas semawati vel ard ve liyekune minel muqinin. Tamam geň-geň zatlary, asmandaky bar zatlary, ýerdäki bar zatlary, ýok-ýok geň zatlary kökedipdir. Ömer İbrahim Aleyhisselam şu görüp beren wagtynda birden bir adam gördi de günä edip otyr. Nauzbillah, ferezen seni zina edip otyr. O Hudaýa naferman İbrahim Aleyhisselam oňa jyda bilen ak, dürüp betdoga etdi diýýär şoňa. O aňyrrak barypdyr, ýene birini görüpdir, ýene biri arak içip otyr meselen, günä edip otyr, oňa da betdoga etdi diýýär. O wagt hemmesini gyrjakmy? Allah tebarek we taala ýa Ibrahim o diýipdir. Inneke mustajabu da'wa, inneke rajulun mustajabu da'wa. Sen bir adam eke dogaň kabul bolýar. Sen dogaň kabul edilýän bende. Ýöne diýipdir, fela ted'u ala ahadin. Hiç kim bize doga etme diýipdir. O näme diýip, kebem bendelem bilen üç tane ýagdaýym bar diýipdir Hudaý Taala. Bir bendem bolýar diýipdir ki, özi günäkär bolup gezip ýören bende. Asıl naferman. Sen İbrahim aleyhisselam dädesi ýaly botperest. Meniň wujudymdan bir süri oglan uşaklary, bir süri zürriýeleri men wujuda getirýän ki, men Allahna ybadat etýärler. Hem sen İbrahim aleyhisselamyň özi şeýle. O ne kadar meň bendelem bar ki, olar günä edip gezip ýärler, günäkärçilikde gezip ýärler. Emma näme etýär? We imma ýetuba fi ahir umri. Ahyr ömrüne çenli men gözleşýän, toba etsin diýip, toba etýär. Allah men tobasyny kabul etýän. Ýöne ahyr ömrüň haçan geljegi belli, tobaň gijä goýmaly. We we imma ýetewella. Ona gadar-da bar, küllen Hudaýdan ýüz öwrügli, oň barjak jaýy jähennem, şo taýdan sen oňa bizlere betdoga etme diýipdir. Ýani mustajabat dawa adamlar halan dogasyny halan adamga sen etmeýändir. Bir wagtda ittifagy, ittifagan Mekge-i Mukerremede, Mowsum-i Hajde dogry hamana şi Käbe bolsa, Şuň dogry gaýra tarapynda ýaňky Hajar Hijri bar, Hijri Ismail bar. Şeýle aýlanyp duran ýeri bardyr gaýra tarapynda. Oşa tada Mizab Rahmat bar. Depeden ýagyn ýagýar, şoň şo tada etek Mizab Rahmat diýip, şo ýagynyň aklaýan ýeri dogalaň kabul bolýan ýeri özü. Etde bagan şo tada dört adam sataşdy diýe bir-birine. Lap Kureýşiň men diýen adamlary şo wagtda. Biri Hazreti Abdullah ibn Omar radıyallahu anhu. Hazreti Omaryň ogly. Biri Abdullah ibn Zubeýr, Hazreti Zubeýriň ogly. Biri Musab ibn Zubeýr, Hazreti Zubeýriň ogly. O birde Abdülmelik bin Merwan. Ittifak ýetadaşdy şeýle. Otam olar bir-birine diýipdirler, gel şu bir mübarek gün, mübarek ýerde-de otys, doga edeýliň. We galan üçimiz-de şoňa ämin diýsin diýipdir. Bir dogaň kabul bolmagynyň ýoly şi. Sahabalar şuny edipdirler. Sen doga et, aýalyň saňa ämin diýsin. Aýalyň doga etsin, sen ämin diý. Sen doga et, ogluň ämin diýsin. Sen doga et, dostuň ämin diýsin. Şeýdip doga beter çalasyny kabul bolýar. Indiki dogaň ýöne kabulyýeti haçan zahyr bolar, o jüdägäne gürrüň. Şaý bir ýyl wagt alsyn. Onam bular diýdi, gel doga diýdi, bolýar. Hemmesinden ýaş Abdülmelik bin Merwan. Oňa da ýaşrak Abdullah ibn Zubeýr. Oňa da ýaşrak Musab ibn Zubeýr. Hemmesinden ýaşuly Abdullah ibn Omar diýýär. Abdülmelik bin Merwan bilen üçüsiniň de kellesinde hökümet bar. Jawan, Yslama hyzmat etjek, dine hyzmat etjekler. Abdülmelik bin Merwan Allahümme inni es'eluke mulke Şam diýdi. Jawan oglan ýa Allah man men Şamyň fermandary et, Şamyň emiri et, Şamyň mulkuny ýa Allah men isleýän diýdi. Ol üçüsi ämin diýip aýtdy diýýär. Abdullah ibn Zubeýr radiyallahu anhu ýa Allah Allahümme inni es'eluke mulkel Hijaz diýdi. Men Mekgäň, şu Medinäň, şu wakanyň patyşalygyny isleýän diýdi. Kim Mekgäni abat etjek, ile hyzmat etjek, oňam ol üste ämin diýdi. Musab ibn Zubeýr radıyallahu anhu ol Musab ibn Umeýr diýdi, Allahümme inni es'eluke mulkel Irak. Ýa Allah men Yrakyň hökümetini isleýän. We ziwajik min kelimeteyl Arap, Arapda iki däne beter bir Ylymly, bilimli, tagwaly gyz bar, şonda ýaly men aýal edip almaklyk isleýän. Bir oradan ikini isläpdir ha. Biri kim? Sokine binti Huseýn. O bir de Aýşe binti Talha. Hazreti Huseýniň gyzy Sokine. O bir de Hazreti Aýşe, Hazreti Talhaň gyzy. Bir oradan ikini isläpdir. O Hazreti Abdullah ibn Umar näme diýipdir? Allahumma inni es'elukel cennet diýipdir. Her gaýsy birine ämin diýipdir. Sale şes ila şesse penşin taryhdarlar ýazypdyrlar. Om sale heftade penşe çelim şoň hemmesi bolupdyr diýýär ýöne. Abdülmelik bin Merwan Şamda otyr diýýär, emir. Abdullah bin Zubeýr Hejazda emir. Musa bin Zubeýr Arakda emir. Hazreti Abdullah bin Umar näme gidipdir? Jennete gidipdir. Indi wada şu dastandan Şu ýaňky waka aýdyljak bolýan mowzugym, aýtjak bolýan mowzugym hakynda şu ki, ýagny Hudaý Tagala saňa bir zat berjek bolsa, çünki hak hahat jary konat, bende rasuýe zary konat. Ýagny sen bir wagtda bir her kimde piş gelýändir bir bir gawy edip doga etmäň bardyr. Şonda şol kabulyýetiň gapysy açylarly şoň. Fezail amalda gelýär. Şu tada biri bar, rawyň rawaýaty ady ýadymda ýok. O diýýär, men haçan dogamyň kabul bolýanlygyny bilýän. Näce bilýän sen Hudaýyň kabul edenini? Onda şu dogam kabul bolanda men inim sandyraklaýar diýipdir-de. Her kimde-de bolýan zat. Onam şol mustajabat dawa adamlar Allahyň Amerikany ýykamalmy ýok. Allah Taala goýan nizamynda Hudaý Taala kimiň dilinden bir zada bitirjek bolsa, şo bendä şo towfygy dua berýär. We ikilenjiden-de şunda-da şu ders bar ki, eger biz ehýanan haýsy bir muşkilimiz bar, şoň hakynda doga etýäs. Men doga edip sen ämin diýseň, sen doga edip men ämin diýsem, ohm bu-da bir dogaň kabul bolmaklygyna bir ýol, üçlenjiden näme? Şiki dogaň kabul bolmaklygyna howlukmaly däl. O-da doga edip durur, şes ila şes pençde, hafta pençde şuň hemmesi bolup dur diýip. Wagt alýar. Olam benden doga kabul bolýar diýýär, ta madamy ki, aý, meňä dogam da kabul bolana aýt diýýänçe doga kabul bolýar. Şeý diýmelilerden sabr etmeli inşallah.